Hi habaryň ýokmudyr, bu dünýäniň myhmany sen, azykaň teýýar kyl, kerwen çekilmezden burun, Magtymguly şan aýdýar. Ýagny iýip içiň, ýöne ýadyňyzda bolsun biz mysafyrdyrys, bu tada hemişelik däldiris. Hi habaryň ýokmudyr, bu dünýäniň myhmany sen. Magtymguly şan şu aýatdan alypdyr haşyny. Hi habaryň ýokmudyr, bu dünýäniň myhmany sen. Azukaň teýýar kyl, kerwen çekilmezden burun. Gabryňda iýjek içjegiň teýýar bolsun, sogabyň diýdigi-da. Kyýamat syratyň üstünde ýörijegiň teýýar bolsun. Sag tarapyňdan defter geler ýaly amalyň teýýar bolsun. Jennete gaşyn ýör diýip, hormat bilen gowy adamlar äkidilenlerinde teýýar bolsun. Gowy adamlar, biderek adamlardan saýlanyň diýilen gün öwde bar, şoňa teýýar bolgun.